Ine ülpetlem. Görýäňizmi? Saýlap seçip aldım. Şu ýerde de oturarys. Şuýda oturjak bolýar. Owa. Bollunny men häzir oňa gumda oturýasyp aýdaýyn öýdäke. Ey nemem atam? Dördüýümde oturýasmy? Diňe dördüýümde oturýas. Başga adam ýok demi? Ýok. Toşno. Öýdäke dört dol oturýasyp aýdaýyn häzir. Ey halis boldy lay bula. Ey aýtma ho. Begli. Aýdy oturma. Sen kibilligi, men kibilligi. Men kibilligi, mun kibilligi. Mun kibilligi dünýäň billigi de ho. Şu ýerde bir zady göz ýetirdiňiz oglanlar. Ene askerliň adamsy. Tesin çykarmanjy otyr. Hellenler öýdäke ädim aýdy otyrdyň. Hana. Diktafon açypdy bura. Näme? Ýazypdy bura. Näme? Öýde kaçyp goýberdi. Baran ýerinde görülemi? Diktafon açyp. Men kimler bilen oturjak bolýar? Ey, mun kadysnykly. Senem zuwetdin, sen kim? Ey, zuwetdin dip öýdäke öwreşdiremeň o. Zuwetdin. Ha? O men gorkýan bilen o, bolmaly şeýle durýdy. Olaň öýüne kakasam şonýar eken. Atam ay. Ey, tursana ho, atam ay. Ay palasat ýazyň da ho. Palas ýadaým alla. Bar. Ýosrak. Erkekler gelin bir zady bekbelläliň. Näme? İçimizde heleýimizden gorkmaýan bamy? Ay, mene gorkamok. Ha? Öz günäm bolsa awtomatiski çünke geçip duraýan. Şo taýda ýatyk galýan. Sağalan özleri üstüme yorgan hadiyal atıp koyuverýärler. Bäy. Vallahi onun içinizde menden akkanlardan tal kowyňyz ýok eken. Ey näme boldy? Öýde kim gelýdi? Ha? Ol itiň sesi o. O wagtlaryň sesi. Itiň sesi o üýür. Yüregim sızya. Yüregim sızya. İtürýä ho. Aradaşım bolsa yürek. Ya men gitmesem bolmaýar. Oturup bilsek däl. Ey drony menem oglanlar daýa diýip öýdäke aýdaýyn. Ey, begli, oglanlar. Menen gitsek ey. Nira var ya ýeliňde? Ey agam, sen oturşyň diýip öýdäkine uruşup bilsek. Ne gödül bagtly ýaşap berdi. Hawol. Ey menem bular bagtly ýaşa diýip öýdäke aýdaýyn. Hey, duruň o, dur. Atam ýödüň iýber. Ýekedim oturmaly boldum. Alo. Ho, edidim. Baryan. Näme çağalar aldım. Öýlerim arasalaşdyrdım. Näme, ha? Nahara pişirmedim. Yo, dastavka alıp baryan. Näme? Zat o näme şol tandır lezzetinden alıp baryan. Alıp baryan, yetip baryan edidim. Yetip baryan. Tandır lezzet alıp çıkayday.